Näme sen Grand Coffee'ye getirdim? Bugun ay näçesi bilýärmi? Bugün 7 Mart. Ertire mana 8 Mart bolýar-da. Awa bugün 8'i, bir gün 9'u berdi içilmek kirlikke üstüne bir san oşuk bermeli. Bugun men ýola bir gyz gördüm. Adatda gyz men ýaly. Ýöne menden tapawutlykda men elimde 13 Pro Max bar, oň elinde 16 Pro Max bar. Menem bugün Serdar Aglyň konsertine gittim. Bilýän näçe keladymma? 1500 manat däl, 1500 keladym. Bugun efirde Jezal Pekayna oturan jaramy oýnamaň. Size döwür bap dilegçi diýýärler. Şu zatlar size bir araýçylyk eltýär diýsem. Bolonda näme diýip jogap berýär. Bah, şey diýdi ha? Awwa, bolonda näme? Bugün men bazara bardym pomidor almana. Bir kilesi 4 man 90 tenge diýip ýadyk. Menem bir kile çektirdim de 5 man berdim de gaýtargym merdiýan bolýan. Satyjy näme diýe bilýärmi? O pul nerden tapaýyn men? Şey diýip jogap berýär. Özüň öýtür. Bugun bir garynlykdaý maşyny piýada geçiren üstüne goýdy. Menim daý näme üçin beýtdiňiz? Piýadalar nädip geçmeliysem? Maňa gyzykdy däl, men şeýle isledim diýär. Bah, tertipsiz ýaşulekene. Menem bugün işe var ýakan. Sağ ol. Bir maşyn var ýa-da menem geçecek ol margady diýen o süýşenok. Menem eýtdim beýtdim öňüne geçdim bolan gapdandan gelip elini şey diýär. Menem aýna açdyrdy. Näme wagam margady diýen ama süýşenok goý diýsem bu näme diýip bilýär? Men näme sana borçlymy? Näme üçin sen diýeniň etmeli? Diýe, gözüň öýtür her kim sürçü bar. Äl bir çağajykdy borda ejesine gyýgyrýar. Eje tapmaklaýda diýär. Ejesem ýok yetişemok diýär. Çağajygym näme üçin ejes şey diýip jogap berýär. Tebe men siziň sygyr ýaly ýejek naharlaňyzy bişirýän. Kyrňyz aktyryp gezmez ýaly. Kirleňizi ýuýan diýip jogap berýär. Onuň hiç şok. Äl men Mobmitde dana söz okudum. 23 fevralda miweli wag etseň 8 martda miwe alarsyň. Eger miwesiz wag etseň özüň dönür. Ýaşagyndan hem kiçijek edip sen orada wapşe wag etmediň diýip ýazyp goýupdyrlar. Şunu telewizorda gördüm. Öýün kısaradyn köpürtmek üçin hökman öýünde bir atymlyk bolmaly eken. Iň bolmany gül. Näme? Iň bolmany gül. Boldymy?